Ýokary guramaçylygy we seniýan sport bäsleşikleri ussatlan kemaly gelýändigini äşkär edýär. Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň meýnamy esasyna geçirilýän ýarışlar üstünliklere besenýär. Aşgabat şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğiniň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň guramaklaryna tekvando boýunça geçirilen ýarış ussatlary ýüze çykardy. Türkmenler paýtatyň barynjylygy uğruna bäsleşdiler. Her bir duşan şekilleşikli bolmagy türgünleriň bu ýaşa ýokary taýýarlykly gelinliklerini görkezdi. Duşlar ökdüleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Ýaş türgünleriň kämilleşmeklerine ýardam edýär. Gadakly hiýaset mahsus bolan sport bäsleşigi tejribe toplamak babatda da ähmetliler. Her bir türgünün goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän ýarış geljeki üstünlikleriň özenler. Sport bäsleşiklerine ýokary netijeleriň gazanylmagy aýratyn billäliklidir. Çünki bu ýagdaý halkary ýarışlaryna üstünligi üpjün eder.